حُنَفَاءَ لِلَّهِ غَيْرَ مُشْرِكِينَ بِهِ ۚ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. Tamamı batıl dinlerden yüz evirip hak dine mail bolan halınızda Hudaýa şerik getirmeyin. Ve her kim Hudaýa şerik getirse güya asmandan yıkılıp yere gaçıp ölen ýany bolar. Pes haram maslygy iýän guşlar iýip ýok eder, ýa-da ýeller ösüp daş yerlere taşlap dargadyp ýok eder. ذَلِكَ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. Şudur hukum ve her kim Hudaýyň azamatyna delalet etýän nişanalary taýzim etse, pes şonu taýzim etmek galbynyň takwalygyndandyr. لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى ثُمَّ مَحِلُّهَا إِلَى الْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Sizin üçün heywanlarda menfaatler bardır, ma'lum bir müddete şelli. Ondan soň şol heywanlary öldürmeli mekani harem-i şerifdir. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Ve her ümmet üçün halis Hudaý üçün qurban çalmagy muqarrar etdik, ta Hudaýyň adyny ýad etsinler. Hudaýyň şolara beren heywanlarga, pes sizin Hudaýyňyz faqat bir Allah'dır. Pes faqat şonuň hukmunda bolun we Hudaýa muti bolup muhlislara boşluk berin. الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Keşolar haçan Hudaýyň zikri edilse galplar mutaessir bolup gorkýardylar we özlerine yetişen maşakkatlary sabr etýärdiler. Ve namazyny wagtynda ýerine ýetirip eda etýärdiler we biziň şolara rızk edip beren zatlarymyzdan nafaka berip Hudaý ýolunda sarf etýärdiler. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُم مِّن شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ve qurbanlyk üçin we hajda şokrany üçin qurban etjek diýeleriňizi we sygyrlaryňyzy sizin üçin Hudaýyň nişanalary aýlandyrdyk. Şonda sizin üçin haýr bardyr. Pes Hudaýyň adyny ýad edin, şolaryň damagyn çalaňyzda ýokary turan hallarynda. Pes wagtiki jan çykyp ýany ýere degse, pes şondan hem özüňiz iň we hem qanaatly mätäje we dilegçi mätäje de iýdirin. Şu taryka musahhar etdik size heywanlaryny, şaýat siz şükredersiňiz diýip. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنكُمْ كَذَلِكَ سَخَّرَهَا لَكُمْ لِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَبَشِّرِ الْمُحْسِنِينَ. Herkes qurbanlygyň etleri we kanlary Hudaýa barmaz. Walakin Hudaýa barzak zat sizlerden takwaçylykdyr. Şu taryka size musahhar etdik şolaryny. Ta siz Hudaýy ullap ýad edersiňiz, size hidaýet edip tawfiq nesip edenligine we ýaxşy amalyny etýänlere boşluk berin.
إِنَّ اللَّهَ يُدَافِعُ عَنِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ خَوَّانٍ كَفُورٍ. Tahqiq Allah tebarak ve Teala müminlerden difa edip düşmanlarını def eder. Tahqiq Allah tebarak ve Teala her bir hıyanatçı naşükri qow görmez.